Pakistanda parlamentin aşağı harbi suudun terrorda günälenýänleriň işine garamagyna ruhsat berýän kanuny kabul etdi. Bu çäre Talibanın geçen ayda Peşawardaky mektebe hüjüm edip 142 çağany we 9 sany mektep işgärini öldürmegine jogap hökmünde amala aşyryldy. Parlamentin hiç bir agzasy kanuna garşy ses bermedi. Emma iki dini partiýanyň agzalary ses bermekden saklandy. Bu kanunyň şu hepdäniň dowamında parlamentin ýokarky öýü tarapyndan makullanyp, oňa prezident tarapyndan gol çekilmegine garaşylýar. Bosniýanyň paýtagty Sarajewoda jurnalistler media edilýän hüjümlere protest bildirip matbuat konferensiýasyny geçirdiler. Bu duşuk Sarajewonyň polisiýasynyň Bosniýaly serb ýolbaşçylarynyň korrupsiýa baş goşanlygyny tasdikleýiji maglumatlary eýe bolanlygy aýdylýan täzelikler websaýtynyň jaýynda barlyk geçirmeginden bir hepde geçen soň guruldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy neşir edilen hüjümi ýazgardy we ony gödek hem ýerliksiz basyş diýip atlandyrdy. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside köçelerdäki eýesiz itler hasaba alınýar. Bu çäre soňky 8 ýylyň dowamında ilkinji gezek geçirilýär. Käbir itler şol sanda video düşürilen şu it ýörite goraxanada saklanýarka, haýwanlaryň aglaby köpesi hasaba alınıp zerur sanjymlar edilen soň ýene-de köçä goý berildi. Şäheriň häkimetleriniň aýtmagyna görä 2014-nji ýylda eýesiz itler bilen bagly jaňlaryň sany 10 000-a ýetipdir we bu san ozalky ýyldan 2 hesse köp bolupdyr. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.